var eken, bir ýok eken. Gadim zamanyny gurbaga bilen garynja dost bolupdyrlar. Ýöne olar biri bilen az görüşýän eken. Sebäbi garynja ýaz diýmän, tomuz diýmän, iýmit ýygnap gysha taýýarlyk görýän eken. Gurbaga bolsa, iki pasylam işlemän, tans edip aýnyp geçirýän eken. Ýanagam gelpeselendi. Hey! Oho, karınca da. Näme beýdip bassa da gara deri bolup ýördüm. Görüň okmy? Gysha taýýarlanýan. Gysy entek wagt gene. Gurbaga şu wagt ejen işlemän haçan işlejekkä? Hayran galaýmaly. Birden kış düşüp, gar ýagyş ýagyp başlaýar. Howa mazaly sowaýar. Hemme canlar hinine girip gözden ýitýär. Gurbaga bolsa, iýmitsiz, jaýsyz näme etjegini bilmän garynjaň kapysyny kakýar. Salam karınca dost. Gayrat edip meni şıkıştan halas et. Hava gatty soğuk. Gurbaga dost. Tomuzsa näme işledin? Ay, sen sorama. Hiç sat etmendirin. Yaltalan kurbanı oldum. Kış için hiç saat yığnamadım. Dans ettim, aytdım. Vaktimi boş geçirdim. Dost. İşlemedik, işlemez diýen nakal etdipmidin? Bak, men öz ýalňyşymy düşünýän. Inni kışa hökman öňünden taýarlyk görür. Yer bolýa da. Şu ýyl saňa kömek edeli. Ýöne inniki ýyl. Biýliňi berk uşagyn. Hökman. Günlerin birinde bir garynja suwsap çeşmenin kenaryna gelipdir. Suwa tarap egilip ýany içmekçi bolanyny kiçirek şemal ýuwup garynjany çeşmeye gaçyrypdyr. Çeşmenin güýçli akymy onu öz uğru bilen akydyp barýarmyş. Edil şopur sot bir guşşaş çeşmenin üstüne uçup barýardy. Ol garynjanyň kyn güne düşenini görüp höwürtli ýasamak üçin alyp barýan çöp çagaryny garynja tarap oklaýar. Sağ ol dost. Sen meni halas etdin. Men sen bu eden ýagşylygyňy hiç wagt unutmar. Biri kıyın ýagdaýa düşenni kömek etmeliligini bilýän garynja dost. Menem öz üstüme düşen iş etdim de. Bir näçe günden soň guşçagaz giň almak üçin bir ağaçyň şakydyna gonupdy. Geçip barýan bir garagol oglunjagyň gözi düşýär. Ol ýuboşlyk bilen gizlenip, ýaý bilen nişan alýar. Muny gören garynja da ylgap oglanyň aýagyndan dişläp göberýär. Aýagy awan oglanjyk
tiskinip ýokary atyp goýarýar. Guşçagadam gowy eşitip uçup gidýär. Netijede garynja da öz gezeginde guşy halas edýär. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanyny gurbaga bilen garynja dost bolupdyrlar. Ýöne olar biri bilen az görüşýän eken. Sebäbi garynja ýaz diýmän, tomuz diýmän, iýmit ýygnap gysha taýýarlyk görýän eken. Gurbaga bolsa, iki pasylam işlemän, tans edip aýnym-aýdyp geçirýän eken. Ýanagam gelpeselendi. Hey! Oho, garynja da. Näme beýdip bassa da gara deri bolup ýördüm. Görüň okmy? Gysha taýýarlanýan. Gysy ente wagt gene. Gurbaga şu wagt ejen işlemän haçan işlejekkä? Hayran galaýmaly. Birden kış düşüp, gar ýagyş ýagyp başlaýar. Howa mazaly sowaýar. Hemme canlar hinine girip gözden ýitýär. Gurbaga bolsa, iýmitsiz, jaýsyz näme etjegini bilmän garynjaň kapysyny kakýar. Salam, garynja dost. Gaýrat edip meni şykyşdan halas et. Howa gatdy sowuk. Gurbaga dost. Tomuzsa näme işledin? Ay, sen sorama. Hiç sat etmeyendirin. Yaltalan kurbanı oldum. Kış için hiç sat yığınamadım. Dans ettim, aydım. Vaktimi boş geçirdim. Dost. İşlemedik, işlemez diýen nakal eşitipmidin? Bak, men öz yalňyşymy düşünýän. Innik kışa hökman öňünden taýarlyk görür. Yer bolýa da. Şu ýyl saňa kömek edeli. Ýöne inniki ýyl. Biýliňi berk uşagyn. Hökman.